Qadarly tomoşaçy. Häzirki size ýetirjek tymsalymyz bilen sen ruhy dünýäňe aralaşmak isleýär. Çünki üstünlük, bagyt, awry, diňe bir zähmet söýürlük bilen näle eýsem anam paýhaslyk, sabrlylyk, maksady okkunlyk ýaly häsiýetlerde jemlenýändir. Galam ustasy täze ýasan galamyny guta salmazdan öňünçe onu bir gyrada goýup şeýle ýüzlenipdir. Seni ýola salmazdan öňürti bilmegin hökman bolan 5 sany dady men sana aýtmalaryn. Şolar sen hemişe ýadyňda sakla. Kirgiz unutma. Şonu sen iň gowy galamdan biri bolmagy başararsın. Birinci, sen ençeme beýik işler ýerine ýetirmegi başararsın. Ýöne diňe kimdir birine seni öz elinde saklamaga ruhsat eden ýagdaýyňda şeýle bolar. İkinci, sen wagtal agyrlym bolsa özüňi ýiteltmeklerine sabr etmeli bolarsın. Sebäbi bu sen iň bir gowy galam bolmak üçin hökmandyr. Üçüncü, sen öz goýuran ýalňyşlyklaryňy düzeltmäge ukyply bolarsın. Dördüncü, sen iň bir möhüm bölegiň elmydama içiňde bolar. Beşinci, seni nämen ýüzünden ýöretselerem, sen hemişe öz ýygyň goýmalysyň. Ýagdaýyň nähilligine garamazdan sen ýazmagyny dowam etmelisin. Don Mitch ussat boldy kime? Ýerde daýhan bol ekine. Gepli, eýe bol gepine. Sözüň eýle perman bolup. Bu sözler guýa gitmesin. Berlen gün araya gitmesin. Ýaşa sen, ölüp gitmegin. İçi dolu arman bolup.